Taşary ýurtda okudum. 4-nji kursaçan hiç kimle görleşmedim. Ahir joramyň söýgülisiniň dosty söz aýtdy. Görleşip göreýin diýdim. Edimden kän algady padarkalar, dastavka naharlar uğraýjady. Özüm owadan barlyglandy. Menem duýan ýaly ilki şuň niýetim bolup soň bolýar diýeýin diýdim. Onuň 4 aý görleşdik. Soňam joram aýtdym. Sen söýgüliň dostuny gowgarýan. Yüzüme erbet seretdi. Ol öýlenen diýdi. Menem yo başga kişi diýänsiň diýip ad familiýasyny aýtdym. Olam menem şoňa diýende öýlenen aýalam gowreliydi. Aýal başga şäherde okýa bilen berde diýdi. Şok boldum. Jaňatdym ýekendi başdy. Telefony. Joram ýanynda sen storiýaňy eşitdim diýdim. Ses çykmady. Utanmadyňmy maňa aýalyňa ýalan sözläp ýörmäni? Näçe aý gürleşdim saňa inanyp diýdim. Olam özüň arylmaly, sen günäkar diýdi. Menem biriniň gyýdy, sen gyýdyň bol bir ailesi gowmy diýdim. Olam men gyýdym bolmaýa oglum bolýar diýdi. Menem gepe düşmez, Huda haklaşsyn sen bilen diýdim. 2 aý geçdi joram jaňatdy. Şoň